Dut Cameron zapçaşlardan mı ya da 21 Cameron zapçaşlardan? Bana son kod en köp berilen soru. Hazır avtogunt magazine bakalat görək zapçaşlarını. Srazu aydayın motor korobkası en gımmasatda maşının. Dut Cameron motor primerna $1000, 21 Cameron 2.5 motoru primerna $700. Dut Cameron korobkası primerna $700, 21 Cameron 2.5 korobkası primerna $350-400 aralığında. Indi hazır galan zapçaşlarını bakalacağız. Bugün biz avtogunt magazine 5 vilayette yerler vardır olanlar. Şu yerde nomerlerini koyacak. 5 vilayette de şolur bakalar. Arkayın canlaşın. Ana zapçaşlara aldım. 2 maşinam hadovoy olanlar şu yerde. Bu Dut Cameron'ki, bu da 21 Cameron'ki. Jap kampanyasının amortisatörlerini aldım ve Shimaka kampanyasının zapçaşları olanlar önümleri. Malazya'nın önümü koca zatları kaçısı erbet del. Indi şulon ikisinin tapawdy näçe çykdy bilýärmi? 200 manat. Dut Cameron hadawoyu, täze Cameron hadawoyu 21 Cameron. İkisinin tapawdy polny geçeňde 200 manat çykdy. Köne pullun 1 milyon bolýar. Wagt del zato täze zat sürýän. Men özüme 1000 manat, 2000 manat tapawdy dolar etdim bagana. Ödem gowzatlar. Tapawdy ýok olanlar. Haýsy kampaniýaň önümlerini alsaňyzam, primerna baka şoňal çykýar razitsa. Haýsy kampaniýaň önümlerini alsaňyzam, esasy kalok Optimus bolsun, ýaňyzam Green Hill bolsun. Indiki videoda haýsy maşynyň zapçaşynyň bahasyny deňeşdireliň, onam ýazyň. Janyňyz sag bolsun.